Meşhur estrada aydımçısı Nazir Habibov yenede nese maddalaryny taklamakda şüphelenip taklandy. 2016-njy ýylda aydymçy nese tewdatynda aýyplanyp türme tutulgyna hükmedilipdi we bary ýogy 1,5 ýyl mundan ozal amnistiýa esasynda boşadyldy. Azatlyk radiosynyň kanun goraýjy edarlaryndaky çeşmesiniň maglumatyna görä, Habibov 23 martda Eýrandan Türkmenistana dolanyp barýarka serhetde taklanypdyr. Aydımçı Nazir Habibov ýanynda neşe serişdeleriniň tapylandyğı üçin ýene-de saklandy. Bir näçe gün mundan öň Eýrandan gaýdyp gelýärkä tutulupdyr. Howdan bajgeran serhet gözegçilik nokodunda geçirilen barlaw mahalynda onuň şahsy goşlaryndan az mukdarda narkotik madda tapylypdyr. Men onuň nähili neşe serişdesi diňini aýdyp biljek däl. Diýip çeşme Azatlyň habarçysyna mälim edýär. Şeýlede ol Habibowa garşy jinayet işiniň açylandygyny anyklap bilmeýär. Emma onuň maglumatyna görä aýdymçy tutuk astyna alınıpdyr. Men onuň diňe içeri işler ministrliginiň şäher bölüminiň deslapky tutukluk merkezinde bolýandygyny bilýärin. Diýip çeşme tasdiklaýar. Türkmenistanly meşhur aýdymçynyň tutuk edilendigi barada Türkmen News nesiri hem habar berýär. Ýöne nesiriň maglumatyna görä Habibow nese teristlerini taklayandygy üçin däldi, onu ulanyandygy üçin taklanypdyr. Çeşmeleriň maglumatyna görä Habibow Eýran bilen Türkmenistanyň serhedinde saklanypdyr. Şol ýerde ýaňy ýakynlary çenlik häzir adamlary saýlap, bedenindäki narkotik serişdeler boýunça barlyg geçirýärdiler. Şeýle etmek bilen Türkmenistanyň häkimetleri neşe syýahatçylygynyň öňüne almaga synanýardy. Türkmenler ozal şeýle maksat bilen köplenç Eýrana gidýärdiler. Diýip Türkmen News ýazýar. Ýatladyp geçdik Habibow eýýam narkotik maddalary taklamakda we tatmakda aýplanyp türme tutuglygyna hükmedilipdi. 2016-njy ýylyň oktýabrynda Nazir Habibow we ýene-de 10 adamyň Türkmen döwlet telewizionyasynda eden etmesini towa edýändigi görkezildi. Telewizionyadaky towasynda Habibow nese maddalaryny gaýta-gaýta ulanandygyny boýna aldy. Soňra ol 12 ýyl beýlik bir maglumaty görä 15 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Nazir Habibow 2020-nji ýylda Türkmenistanyň garaşdyrlyk güni münasibetli eglan edilen amnistiýanyň çagynda azatlyga çykdy. Ýogsa ondan öň nese tewdatynda aýplanan adamlaryň amnistiýa düşýändigi belli däldi. Mundan başga-da 2019-njy ýylda Türkmenistan nese tewdaty bilen bagly jinayet eden adamlaryň günäsiniň geçilmegine degisli kanuny düzedis girdip, olaryň amnistiýa düşmegi qadağan edilipdi. Prezident Saparmurat Niyazowyň ýurdu dolandyryn döwründe Türkmenistan nese tewdaty we onu ulanmak bilen bagly agyr ýagdaýa düşdi. 2007-nji ýylda Gurbanuly Berdimuhammedow häkimet başyna gelenden soň häkimetler nese teristlerine garşy çynnyky görüşe başladylar. Olar kynçylyklara doly hütde gelip bilmeseler-de munyň öňüne almaga çalyşýarlar. Emma soňky ýyllarda ýagdaý ýene-de ýitilisip başlady. Ýaşlaryň arasynda dermanhanalarda tapdyrýan güýçli psihotrop nese teristleriniň ulanylmagy giňden ýaýraýar. Azatlyk bilen töhbetdesi bolan hünärmenleriň aýtmaklaryna görä, derman nese kesligi diýilýäni ýurtda sosial ykdysady kynçylyklaryň agyrlaşmagy bilen hem baglanşyklydyr. Sol bir wagtda goňşy ýurtlarda nese tewdaty bilen bagly kynçylyklar häzire çelinidi bar. 2020-nji ýylyň fevralynda Azatlyk radiosy Türkmenistanyň kanun goraýjy edarlarynyň Eýrandan gelýän nese akymyny toktatmak boýunça iş alyp barandygyny habar berdi. Nese tewdatyny ýöredýänler bilen hatta Göktepe şäheriniň golaýynda atysyk bolandygyny da mälim edipdi. Sol gezekde onarça adam sol tanda Türkmenistanyň kanun goraýjy gulluklarının işgärleri hem tutuk edilipdi.